Hemme salam, unutmasyňyz, daýamasyňyz, bu gözekli video Ärsar türkmenler hakynda. Hany başlaýyn. Bu videodaky men açyk zatlarymyň çeşmesi Sultanşa Halipanyň türkmeniň nesil darakdyk taýyndan. Men öňkü videolarymda da aýdypdym, jikme-jik hemmeler aýtyp geçjekkä, sebäbi oňa näçe sagat gider. Biziň taryhymyzy, türkmen taýpalarymyz hakynda jikme-jik aýdyp otursak, oňa 10 minut, 15 minut ýetmeýär. 100 ugry esasy bilinmez zatlar aýtyp geçjek. Men esas maksadym biziň adamlary gyzyklandyrmak, esasanam ýaşlary höwäslendirmek şeýle videolar bilen. Sultanşa Halipanyň kitabynda söz başynda bir kagaz aýdan sözü men gowurýan şular şunu gaýtalap size de aýtyp geçeýin diýdim. Näme diýipdir? Gadym ata-babalarymyzyň 7 arkaňyzy bilmek farz diýen dan aýtgysy bar. Şu ýörelgeden ugur alyp, olar öz çağlaryny geçmiş atalarynyň adyny ürç edip ýatydypdyrlar. Gazak halkynda bu däp häzire çenli ýörgünlidir. Diňe bir türki gowmlara däl, eýsem türki halklaryň köpsine mahsus bolan nesil uýzarlamak düzgünü türkmenlerde nesil darakdy, araplarda şejere, käbir türki halklarda 7 ata 7 arka ýaly atlar bilen bellidir. Geçmişini bilmän geljegi göz ýetirmek mümkin-de. Ýa şu söz gaty dogry zat. Şoň üçin taryhymyzy bilmeli. Iň aşagda da gök we sar bilen boýlanýarlar men gowurýan sözlerim. Tire taýpalaryň we olaryň atlarynyň öwrenilmegi il içinde tire parazlygy ösdürer diýen galp düşünjeden ugur alındy. Ýani Sowet döwründäki düşünjeni aýtjak bolýar. Hakykatda böyle düýbünden tersine öz aslyny bilmezlik, diňe bir türkmen taýpalarynyň däl, eýsem türki halklarynyň şeýlede goňşulykda ýaşaýan halklaryň gan garyndaşlygyna, olaryň agla basynyň asyl köküniň gelip çykyşynyň şol bir gözü başdan gaýdýanlygyna düşünmezlik tire parazlygy we milletçiligi döredýär. Şu da gaty dogry söz. Biz gaýtam öz taryhymyzy, aslymyzy bilsek, milletçilik, tire paraçylyk ýeter. Biz öz aslymyzy öwrendikçe, diňe öz aramyzda da tire taýpa däl, eýsem beýleki türki haklary bilen hem kökümüziň birdigini öwreniriz, bileriz. Eger rus dilini bilýän bolsaňyz, ýene bir çeşme Slovar Türkmenski etnonimov. Türkmen etnonimleriniň sözlügi internetde tapyp bolýar. Gaty gowy sözlük. Hemme tire taýpalar, ownuk bölekler, uruglar, şolar hakda hemme zat aýdyp belläp geçilen. Ýene gaty gowy bir çeşme Şejere-i Teräkime 17-nji asyrda Hywa hany we taryhçy Abulgazy Bahadur hanyň ýazan türkmenleriň nesil darakdy kitaby. Muny hem internetde arkaýyn tap bilersiňiz. Beşinci ýa türki milletler 6 aýlardan 8-nji asyrdan soň, 9-njy asyrdan soň gündöwre günwatara her ýere dargaýarlar. Oguzlaram elbetde günwatara göç etmäni başlaýarlar. Aşagda kartada görüşüňiz ýaly oguzlaryň ýaşan ýerleri 8-nji we 10-njy asyr arasy Maňyşlykda we Günorta Gazakstanyň käbir sebitlerinde oguzlar ýaşap geçdi. Oguzlar diýende bilmedikleri üçin aýdyp geçeýin. Biz ýagny türkmenler we Azerbaýjandaky we Türkiýedaky türki milletler oguzlara değişlidir. Bilişiňiz ýaly oguzlaryň 24 tane taýpasy bardy. İlkinji gezek Mahmud Kaşgarlynyň diwanynda agdalyp geçilýär 24 taýpa we olaryň taýmalary görüşiňiz ýaly şaýda görkezilen. Ärsar türkmenleri Salur taýpasyndan gaýdy. Daşky Salur taýpasyndan. Sebäbi Salurlar iki bölünýär, içki we daşky. Ärsarlar daşky Salurlardan gaýdy. Olaryň üç oklara degişli. Ýa belläp geçişimiz ýaly türki milletinden köpüsi 6 aýlardan her tarafa dargaýa, oguzlaram günwatara dargap başlaýar. Bizim köplenç oturan ýaşan ýerlerimiz Maňyşlyk töweregi. Ýene bu kartada 14 we 15-nji asyrlar arasynda ýagny Timuriitler wagtyndaky bir karta türkmen taýpalarynyň ýaşan ýerleri. Bu kartada Timuriitler wagtyndan 14-nji 15-nji asyr Emir Timur wagtynda türkmen taýpalarynyň ýaşan oturan ýerleri. Ýokarky Maňyşlykdan, üst ýurtdan, Maňyşlykdan tä aşak Günorta Türkmen Sahra çeli türkmen taýpalarynyň oturan ýaşan ýerleri görkezilen. Görüşüňiz ýaly Ärsarlaryň oturan ýerleri Maňyşlygyň aşagynda we häzirki Türkmenbaşy şäheriniň töwereginde Ärsarlar ýaşapdyrlar. Ýene sara çyzygy bilen size görkezeýin Ärsarlaryň oturan ýerleri. 14-15-nji asyrlar. 17-nji asyrda we ondan soň Uzboy kanalynyň gurumy bilen Ärsar taýpalary gündöwre göçüp başlaýarlar.
Beýle türkmen taýpalarynyň käbiri bolsa günorta tarap göçüp başlaýar. Ärsar türkmenleri bolsa Amudarya boýuna ýuwaş-ýuwaşdan göçmäni başlaýarlar. Bu kartada görüşüňiz ýa şu gyzyl çyzgy Uzgoý kanalynyň hanasy o Gurandan soň türkmen taýpalary dürli taraplara targap göçüp başlaýarlar. Goşmaça ýene bir gyzyk maglumat aýdyp geçen size Mars planetasynda da bir öňsü bar diýip çak edilen bir dere barmyş. Şoň adyna Uzgoý ady berildi. Ýani bizim Uzgoýyň ady şo taýa berildi. Şu kartada görüşüňiz ýaly Uzgoý kanal Gurandan soň Ärsar türkmenleri Amudarýaň boýuna göçmäne başlap, şu gyzyl bilen çyzylan ýerlerde oturup şo taýda ýaşap başlaýarlar. Ärsarlaryň köpüsi Amudaryanyň çep tarapyna ýerleşdi. Şo taýda ýaşadylar. Häzir hem köpüsi şo taýda oturýarlar. Sultan Şah Halypanyň kitabyndan bir kızat okuyup beren size Ärsarlar hakynda. Ulu türkmen taýpalarynyň biri bolan we Lewap welaýatynyň ilatynyň esas böleginde ýa Ärsarlaryň wekilleri ýurdumyzyň agla we etraplarynda. Buhary welaýatynyň Galasya, Alat, Karaköl, Kaşgadarya welaýatynyň Baharystan, Surxandarya welaýatynyň Derýa ýakasyndaky ähli etraplarynda. Täjikistanyň Kalhuzawat, Çylyköl, Gumsengir we Şähri Tuz etraplarynda ýaşaýarlar. Ärsarlaryň uly bölegi Awganstanyň Balx, Meýmene, Mazar-Şerif, Anhoy, Hirat welaýatlarynda oňaşyp durlar. Olaryň bölek puçakları Eýranyň Maşat, Büjnört, Kemkäseýiniň Kümmet Howuz welaýatlarynda we Türkiýede hem duş gelýär. Ähli çeşmeler we rowaýatlar bir agızdan bu taýpy Ärsar diýen taryhy şahsyň taýpa başynyň adynyň daklandygyny tasdiklaýarlar. Dogrudan da Balkan etraplarynda ýaşan we Salyr ýyly diýip ad alan taýpalar birleşiginiň ýolbaşçysy Ärsar waý taryhy şahs bolupdyr. Abulgazy ol barada Salyr ýylynda Abulhanda, ýagny Balkanda Ärsar waý tigen bar erdi. Uzak ömür tapgan döwletli we musulmanlykka kuşeş kıla turgan kişi erdi diýip ýazýar. Şu alymyň maglumatyna görä Ärsar'yň şejeresi şeýle. Oğuz onuň neweresi Salyr gazan, onuň neweresi Öwürjük alyp, onuň ogly Berde we Buka diýen ekizler, Berdiňiň oglary Gulma we Gulhajy, Gulhajynyň ogly Ärsar, Ärsar'yň oglary Ynal gazy, Zeynal gazy we Mustafa gazy. Ärsar diýen taryhy şahsyň ömrü, uly ýyle baş tutanlyk edişi, onuň adynyň döreýişi, Horasanyň hany tarapyndan bu şahsyň wagşylyk bilen öldürüş hakynda Ärsary baby baradaky rowaýatlar we hakykat diýen uly makalany ýazanlar arheolog Yusupov hemde jurnalist Hanow dagy Ärsaryny 1260-70-nji ýyllarda doglan 1335-nji ýyl çemesinde de öldürilen hasap edýärler. Bu şahsyň mazary Türkmenbaşy şäheriniň Gyzylgaýa etrafyndan 35-40 kilometr tüwer owasyndan hem 12 kilometr uzaklykda Şagadym Hywa kerwen ýolunyň ugrunda häzirki Ärsary baby daglarynyň üstünde ýerleşýär. 1961-nji ýylda Moskwaly arheolog Polyakov ol mazary gazyp gördü. Bu wagtda ýazan işinde mazardan çykan kelle sünküniň iki ýerden ýaý kamynyň deşendigini, sag eliniň sünküniň mazarda ýokdugyny, onuň kılıç bilen çapylandygyny, kursak oňurga we çep äňiniň sünkleriniň döwlendigini, sünklerde kılıç ýydynyň bardygyny belleýär. Ma'lum bolşaly, Mongollaryň çözüşinden soňky döwürde Nowaý türki halklarynyň içinde ilkinji magaraýçy, ilmi bilimi ýaýradyjy hasap edilýär. Arapşynas alim Nazar Halimow öz makalasynda Ärsarynyň Nowaýdan 2 asyrlyk hakyky magaraýçy bolandygyny, onuň dini we dünýäwi kitaplary türkmen diline terjime etdirip, Balkan etrafyndaky ýyly sowatly we düşünjeli etmäge çalşandygyny, onuň 40 diýe berip Könörençdäki şyk şeref adly ahyny terjime etdiren Muýnal Murid Muritler üçin gollanma adly kitabynyň Ärsardan soň ençe asyryň dowamında türkmenler tarapyndan ürç edip öwrünlendigini belleýär. Anhaş taryh şahs Ärsary baby 13-nji asyryň 1-nji ýarymynda Mongollar tarapyndan derw dagyny edilen türkmenleriň galan gaçanlaryny daşyna jemleýär. Bu ýylda Ärsarynyň ýyly diýen ad galýar. Öwetde bu ýyl bir taýpanyň wekili bolman, ol orta asyrlarda sanalýan 24 türkmen taýpasynyň köpüsinden ýygnanan diýip çak edýäris. Ýöne onuň özenini Salyrlar ýa-da Salyr diýen taýpa birleşigine giren türkmenler düzüpdir. Biz Saryk, Sarıçy diýen makalada, ýagny Halypa berdi belläp geçen bölümini aýdy, kitap alyp okuýsaňyz özüňiz düşünersiňiz. Diýen makalada 10-njy asyrda Sary diýen gadymy türki taýpanyň maňyşlyk Balkan etrapynda ornaşandygyny belläpdik.
Är tarynyň raýatyna üýşen ýyla şol döwürde sadyrlar hem diýlen bolsa gerek. Çünki sary sözü bilen gelýän etnik atlar türkmenler juda köp. Şu ýyla başçylyk eden şahsada Ertar diýen at sary ýyliniň äri, gerçegi howandary diýen manyda soňda kılıpdyr diýip çaklaýarys. Çünki birinciden Mekke haja gidip Gulhaja adyny alan we İslam öz ýöreligisi edinen dini sowatly adam öz ogluna İslam we peýgamberler bilen baglanyşly at takmaly. İkinciden türkü haklarda şeýle-de Araplarda hükümdarlara derejesini at awraýyny jemgyýetde tutýan ornuna göre öz ýyliniň ady bilen baglanyşly täze at takmak däwi ýörgünli bolupdyr. Mysal üçin Nizamul Mülk, mülkü tertipleşdiriji, il tüzer, ili düzüji, Türkiýanyň birinji prezidenti Atatürk, ýagny türkleriň atasy diýen ikinji ady muňa mysal bolup biler. Sarylaryň uly ýylyna baş bolan soň Ersara da şeýle adyň da kılmagy bolup biljek zatdyr. Soň onuň birinji hakyky adyatdan çykarypdyr. Owasanyň meňeçe tirawynyň ketdi haryn obasynda ýaşan şahyr Mahtumul Harynyň beren maglumatyna görä Ersaryň hakyky ady Gulmämet bolmaly. Sözümüziň ahirinde Garagalpaklaryň Mangyt taýpasynda da Ersar diýen urugyň bardygyny belleýäris. Owa aşnalar, görşüňiz ýaly bärde bir şejere bar. Ersarynyň gelip çykyşy Abulgazy Bahadur hanyň kitabyndaky ýazanlaryna görä men özüm şunu taýynladym. Gara Gazy bey, onuň 4 sany ogly bolupdyr. Ugurjuk Alp, Söwürjük Alp, Doduk, Gowajyk. Ugurjuk Alp käbirýerde Ögürjük Alp diýip ýazylan. Onuň 6 sany ogly bolupdyr. Berdi, Buko, Owsor, Kowsor, Ýaçy, Diňli. Bulan hemmesi 3 sany ekiz. Berdi bilen Buko ekiz, Owsor, Kowsor ekiz, Ýaçy, Diňli ekiz. Berdiň 2 ogly bolupdyr, Gulmy we Gulhaji. Gulhajinyň Ersary aýdan ogly bolupdyr. Ýagny Ersary baba. Ersary babanyň bolsa 3 sany ogly bolupdyr. Inal Gazy, käbirýerde Inal Gazy diýip ýazylan, soň Zeynal Gazy, Mustafa Gazy. Inal Gazyň 2 ogly bolupdyr, Töre we Sokman, olaň oglaram Lamma we Çarşangy. Zeynal Gazyň 2 ogly Gara we Bekewil. Mustafa Gazyň 2 ogly Uludepe we Güneş. Üns beren bolsaňyz aşagdakylaryň köpsi Ersarylaryň tireleriniň atlary ýa-da Ersarylaryň ýaşaýan ýerleriniň atlary. Böyle de görşüňiz ýany Karpufyň 1925-nji ýylda ýazan düzen Ersarylaryň tireleri, olaryň uruglary we onuň bölekleri bulam Sultanşa Halipanyň kitabynda bar. Girip internetten tap alyp berersiňiz. Ersarylaryň esas 3 sany uly tiresi bar: Güneş, Garabekewil we Uludepe. Güneş, Çakyr, Çekir, Süleyman, Gawa Sakkal, Omar, Gyzylja diýen tireler bölünýär. Garabekewil, Gara we Bekewil, Uludepe bolsa Akderi, Esenmeňli, Gyzylaýak, Surhy, Ajy, Danajy, Çatyrak, Garajy, Etwaş, ýa-da Itwaş, Gawrdy, Itakly, Surh diýen uruglara bölünýär. Karpuf we Winnikov dagy Hojambaz we Halaç raýonlarynda ýaşaýan eleç urugyny Ersar taýpasynyň hiç urugyny da goşmandyrlar. Yerli ýaşlylar onu Uludepe bölüminiň bir urugy hasaplap degişli tireleri aşağıdak ýaly tanýarlar. Goduk, Horasanly, Däli, Tewip, Körpeşli, Dowuşly ýa-da Bekeş, Onuk tireleri, Melebaş, Kel, Arık, Bäşeşekli, Mollaly, Kanty, Pan, Garjaw. Bu urugyň wekilleri özlerini ok we ajy uruglary bilen ýakyn garyndaş hasaplaýarlar. Ýokardaky awtorlar garkynlar hem Ersaryň düzümine girmändirler. Emma Saýatda we Halaşda ýaşaýan garkynlar özlerini Ersary saýarlar. Hatda olar özlerini Ersary babanyň daýy hasaplaýarlar. Bu urug Jüwütden jawdak gelýän 2 tireden ibaret. Ataka Tirreyt ýa-da Atak Ketirreyt, Bekiş Gurreyt, Osman Munduz, Mundos, Bek Solaky, Arslan, Baylar, Solo. Ersar türkmenleriň meşhur şahirlerinden Seyit Nazar Seydi, hemmeňiz bilýäňiz ony. Sultan Niýazbek, Halipa Gyzylaýak, Kemal Han Owgany, Rehmet Seyit, İdris Wawa, Niyazgul Halipa, Abdurrahim Zynhari, Allahulu, Allahy, Murat Şahir. Bu şahirleriň içinde Owgasanda ýaşayan Ersarda işli şahirler hem bar.
Beýik türkmen şahyry Seýdnazar Seýdi hem ärsardy. Onuň käbir goşgularyndaky setirleri belläp geçisim gelýär. Böyle görüp duran setirleriniň hemmesi bir goşgudan däl, hemmesi başga-başga goşgudan. Agzymyz bir etsek tükül ärsary, duşman geçe bilmez derýadan bäri. Duşman geldi lewap boyun ot eýläp, turuň beýler ol döwüşe baraýlyň. Seýdi Aýdar geçdim şu gün janymdan lewap taşyn boýap, gyzyl ganymdan namart ýigit gitsin meniň ýanymdan, ärdeý durup şol söwüşe baraýlyň. Seýdi çykdy atyny ýaragyn bessäp, kan gördü gözlerim ýürek elesläp, gaçmanam ölermen köpleşgeri taslap, söwüş üçin çykdym dönmenem beýler. Şowsuz bir söwüşden soň ýazan setirleri Seýdiniň sakar ýyly bilen ärsary bolup, biz gitdik, sen galdyň, lewap hoşumdy. Kimse aglap gitdi, kimseler gülüp, kimse çekip türlü azap hoşumdy. Howa dostlar, aşnalar, dinläniňiz üçin köp sag bolun. Haýr onda, hoş oturuň.